Selefiler bilen gaýry mukallitler parh edýärler. Selefiýet bar, selefiýet, biz selefi, selefi. Gaýry mukallitlara ýaňky ahlaklary, hususyýatlary. Gaýry mukallitlaryň ýene bir ahlaklary, belkul tesewwufa müňkür. Tesewwufy belkul kabul edenaklar. Tesewwuf ki bir paýy şer bolsun, şony belkul näme etýärler? Kabul edenaklar. We sen musulman dogan wede şu bir kitap, Mowlana Imam Seýid Ebul Hesen Ali Nedewi rahmetullahi aleýh. Garny çarda hamda şuny mutefekkiri buzurgi jahany islam at dakdylar. Rabbaniýet ne ruhbaniýet diýip bar rahim öz kitaby bar. Terjime-i farsisi Tezkiye we ihsan ýa Tesewwuf ýa Tesewwuf-i irfan diýip. Sen musulman doganlarym ýöne zat ýok gurdan gäz berip bar özüňi daş-töweregiňi günäkär edip oýlanyp berme. Okyň şu kitaplary Tesewwuf diýerler näme, mana näme, şundan maksat näme? Öntejik bir zat bolsa bar ahym, alyp gaçmaýly musulman dogan. Ummatyň içinde tesewwuf hakgany hemişe kabul edilipdir. Inşallah men ony öz jaý-jaýynda gawy edip gürrüň ederin inşallah taala. Emma bular küllen şun belkul şun münkür. Inälik onda men selefi diýen adamlar bular ejmaa münkür dä. Ondan soňra gyýasa da bular münkür dä. Bir mezhepden taglid etmekligi selefiler red etmeýärler. Bir mezhebe durmaly bundan bu boljak zat däl diýip aýtýarlar. Keramata öwliýa zatlary bulaň inkarlary ýok. Tarawa 20 rekat diýip aýtýarlar. Azany dowam bu zatlary bedgat diýip aýtmaýarlar. Bir furuatda teferrudat ulamalardan bolan bolsa, ony ýamanlap ýa ýene bir zat diýip barha ola başagaýlap ýörenakla. We şoňa meňzeş musulman dogan nagadyr meseleler bar ki selefiler bilen gaýry mukallidler parh etýärler. Fakat selefileriň birçe däne noktasy bir henefi mezhep mukabylynda ki beter kän bir mezhebe paýbendisi ýok. Ýöne dört mezhepden çykanaklar umuman beter öz mezhebine beter gaýym durup duranak. Ýöne elhamdülillah biz öz mezhebimiz pugta, öz mezhebimize gaýym, öz möhkemimiz möhkem biz öz mezhebimize dus musulman dogan. Onsoň şu taýda marahym şulary ýalňyşmaň. Iddia iddiaýy selefiýet. Şu günde bir SMS iberipdir. Bir äjip bir iddia. Biz ähli besirat biz diýe. Maksady näme diýe. Men ony özüm aranda baryp şu Jergeran tarapda biri, ýokary tarapda baryp oturyşdym öz bilen. O näme diýe? Her näme ýüregiňe gelse diýe Allahdan diýe. Men diýdim, her näme ýürege gelse Allahdan bolsa, min şerril waswasil hannas, ellezî ýuweswisu fî sudurin nas, minel jinneti wen nas. Bu şeýtanyň weswesesi Kuranda gelipdir. Şeýtan ynsany weswese edýär diýipdir. Ve le'atiyennehum min beýni eýdihim we min halfihim we an eýmanihim we an şemailihim we la tecidu ekterehum şakirin. Sen diýipdir, bularyň köpüsini öňünden, ardyndan, sagyndan, solundan gelerin, adamzady men weswese ederin. Sen muny hak edebilmersiň. Rabbi a'uzu bike min hamazatiş şeýatin we a'uzu bike rabbi en ýahdurun. Ýa Allah, şeýtanyň weswelerinden men saňa sygynýan diýip, Kuran bize doga öwretdir. Men diýdim, hemme zat ýürege gelýän bolsa, o-da Allahdan gelýän bolsa, pes onda şeýtan çykar onda bitaý diýdim. Hadysda gelýär, Lemmetul melaike, lemmetuş şeýtan gelýär, perişdeleriň ilhamy, şeýtanyň weswesesi. Men diýdim, seň aýtýan kibiň bu çarçuwa şere sygynak. Ýok, muny diýýär, ähli besiret bolmaly görjek bolsaň diýýär. Muny her kim aňlap başarmaýar muny diýýär. Äjip bir ähli besiret. Ki Kuranyň terjimesine ters. Bulaň hem şu günki gün şuňa meňzeş musulman dogan. Gelip dur biz ähli biz selefi, biz ähli hadisow, hanefi halis biz, biz falan biz ýok musulman dogan sap sada edeýin. Keşler selefi de de, hanefi de de, hanefi halis de de. O şle telefi şle belki tekfiri şle. İleriki tamam cüzleri okuyda var. Başdan aýak. Maturidi, kafir, müşrik. Jemaat tebliğe gitmek haram, kafir, müşrik. Inerken wahdedil wujud jemaat tebliğde bar, ulamalar bilen kullen kafir, müşrik. Ondan sonra inerken Diyubendiyle kullen falan falan yani bular kafir, müşrik. Musulman galmapdyr da anda. Musulman kim bolupdyr? Inerken şu bolupdyr. Kelala tarap diýemde Kerim Merdahun rahmetullahi medresesi mukadim ýa musulman dogan. Olaň mezhebinde Hanefi mezhep, Hanefiye paýben öz nowunda, bular kullen olardan kullen juda musulman dogan. Inälekem, öwräp gideýli. Bulaň mantagada işlemekligini ýaparym diýdi. Bula Hanefiliň arasyna gelende Şafiliň mesallaryny orta oklaýarlar. Şafiliň arasyna gelende Hanefiliň mezhebiniň arasyna oklaýarlar. Ýani ajib bir milliçilik da. Garaz näme etmeli? Yhtilaf döretmeli. Şu wada çenlimde şu gaýry mukallatlardan ki bilen bonýady Britaniýa Iňlisden o şi sal hezarda diwiz şemedende Iňlisiň mustameresi boldy Hindustan. Şo taýda şulaň döredip bar hem şo taýdan turduk göberlen aşyr hakykatynda. Bulaň içinden şu wada çenli Perwizi diýip bir jemaat çykardy. Kökülen munkere hadis. Gadiýani diýip biri çykardy. Ahmet Zahan Gadiýani diýýärler oňa. O külen iddiaýy nübüwwet edipdir. Nagadarlar mehdewiýet edip iddia etsin anyny çykardy musulman dogan. O Mekgede nagadar milleti gyrdym-gyrdym eberdiler. Indi bular Türkmen sährada döräpdir bu gün. Bunuň yzy niräk barar? Muň aňyrsy niräk barar? Allah şolara toba bersin. Men ýene öde sap-sada aýdaýyn. Keşşiler köşgüň kunş bir maş şu abiler mantagada paýlak etýärler zatlaryny. Şular ähli sünnet wal jemaatdan de. Gyzyňy şulara berip bolýamy, bolmaýamy? Nika şular bilen jaizmi, najaizmi? Soraň ulamalardan. Menden sorasaň men fetwam, bolmaýar şul adamlara gyz bermeklik. Näpar sen gyz berjek şuňa? Külen hemme kişi kafir edip duran adam, hemme kişi muşrik edip oturan adam. Hiç bir tahkyk ýok, zat ýok. Külen dört mezhepden çykyp da barahym. Özi jüdägäne bir mezhep düzjek bolup duran adam. Ijma ummata ters. Şu forum şeýle bir adamlar bilen hanybada wesýet etmeklik musulman dogan. Bilkul bir najaýyzdyr. Bu awal aýtdym men. Awal metlepleri näsim orta aýtdym ki biz amade munazyra. Sen Molla Esedullah Ekberi musulman doganym. Sen gel inşallah taala. Sen gelerdiň munazyra gelersiň. Sen ki şu jüretiň bar şu mantyga sen şuňa şury gogap edip ýarsyň. Sen bihut biziň wagtymyz bar hem şu ýazan zatlaryňy zaýa etýärsiň. Allaň ýanynda zaýa bolmasyn. Sen inşallah gelersiň munazyra. Taryh men ol Ponzdeý, ýazdeý, hezar söz newet dogrudy, men saňa telefonda aýtdym-a. Kemal Esedulla diýdim, şu tahkyk tökenen güni men CD uran, sen munazara çagyran. Şo gün men saňa elam etdim. Bir wagtda diýmedim sen tahkygym kamyl däl o falan nä. Sen şu eddaň bilen inşallah taala gelersiň, taryhyny belläris, mekanyny belläris, mowzug bäs. Hala Agyly Maturidi bolsun. Hala fykh Hanefiň hakynda gürrüň etjek bol. Hala ulema Dewbendiň hakynda gürrüň etjek bol. Hala jemaat tebligiň hakynda gürrüň etjek bol. Haýsy bir meseläniň hakynda gürrüň etjek bolsaň, inşallah mowzusyny belli ederis. Hatda eger sag-aman oňuşman tursak, men nöwi şahsan sen ýalak adamlar bilen we seniň yzyňa düşüp gelen adamlar bilen inşallah men mubahala etmäne taýýar sen bilen inşallah taala. Şu jozweler ike, şu hemme tarygy munazara şu formulada Bir ýazan kitapdan ine Agydy Maturidi falanyň kitabyny apdyryn. Ony falanyň kitabyny apdyryn. Jemaat tebliğ hakynda o Arabystanyň bir jozwesi görtdir eliňe, şony getirip paýlap bersiň. Bilmeýän Wetel wujudyň hakynda iki däne nazariýe bar, eliňe bererler paýlap gezip ýarsyň. Tamamy metalyplar iki şu kitaplarda ýazypdyrsyň. Şulyň metalyplaryny esli kitapdan getirip ewe sürersiň. Şo taýda inşallah biz seň moçuň tutup, şoň sen taýda gyýçy edeniňi inşallah özüňe sabyt ederis. Ýa başga bir täwili bar bolsa, ýa başga bir gürrüňi bar bolsa şu zady inşallah taala biz açyklap düşündireris. Ýöne wede merhele-i evvelde, merhele-i evvelde senden we seniň ussadyň agaý Şahuzehi diýdiň, falan diýdiň, falan diýdiň, hemmesi bize bir tohumşyň. Hiç parh edenak. Evvelki mowzu şi. Ki sen gelersiň, şu gaty burid eden metalyplaň bize sabyt edersiň. Ýöne şu Hanefi mezhebiň kitabyndan, mowzugy evvel munazara şi. Şu Hanefi mezhebiň kitabyndan gaty burid edip, gelip-de Hanefi mezhepde şu bar, Hanefi mezhepde şu bar, Hanefi mezhepde şu bar diýen zatlary şu kitaplary getir Reddül Muhtary, tarawaşynda sekiz rekaty bize sabyt et, Mirkaty getirersiň, başdaki delil tutan kitapdan getirersiň inşallah taala. Şondan äwwelki merhele mowzu munazara şoň üstüne. Öňçä sen şun bir sabyt et-de bar ahym sen bir ak ýürekliň biz bir biz we biziň mantagamyz bilsin. Inşallah taala soňram başdaki seň aýdan kepleň hakynda inşallah näme ederis gowluk bilen oturyşarys musulman doganlar.